Özbekçe bilesanmi? Men özbekçe bilemen, sen özbekçe bilesanmi? Bileman jonym men seni kynamyman. Diňle. Voy davay endi, endi o'zbekcha gapir. 10 gezek. Vay 10 Kemal. marta. Vay Yo, Kemal. 10 marta, 10 marta. 10 10 marta. marta. Vay Kemal diýip oturyp duray. Voy, voy Kemal, shundaymi? Shunday o'tirib turganman, ot- o'tirib turaman, ha, xo'p. Mayli, so- Bo'ldi, bo'ldi. Davay sana. Davay sana. Давай. Bo'l. Давай. Voy Kemal. Voy Kemal. Voy Kemal. Voy Kemal. Voy Kemal 5 bo'ldi. Voy Kemal. Voy Kemal. Voy Kemal. Voy Kemal. Voy Kemal. Vay. Näme Ya. Indi paýlaş. Yo, men paýlaşjak däl. Mm-mm. Özleri gelsinmi? Hawa gelerler nesip bolsa. Boldy onda soňky oýun da şu bulaýanda ýaňky diýişiň ýaly onda bir. Bu soňky oýun bolaýsyn. Потому что gyzygy ýok-da, harasat senem bilýän şo taýda ýokarda, menem menem özümem şo zady başymdan geçirende, kömekçim ýokarda dursa poddežka berýän arkaýyn, потому что bilýän utýan oýnuň gyzygy ýok. Kaç kilosun? 62 kiloýum. Men 62 Ama benim üstümdeki bu. Hawa. Gaty arkaýyn agam näme? Meselem ol gaty arkaýyn. Merhaba, baýmyň ýüzüni. Eee, şular bara eee, baýmyň ýüzüni. Gel aç amymy gör, baýmyň ýüzüni. Kim sen eneň äri men. Näme boldy janym? Ali! Ali! Häzir menem utaryn Ali! Ali! Hasan spasiba. Ali atma aň aňyň poddežkasy o uje bolanok sag bol. Soň maňa uruş zat gerek däl. Oňa seret eldiwenem özi çykarýar. Vay maska. Vay Allah. Ali 120 edýäňler duran ýerde. Hasan teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Hasan çok teşekkür ederim. Gaharlanma Malika saňa gelişenok. Men gaharlanamok. Bu oýun arkadaşlar ýa harasat utmaly ýa-da men utmaly. No oýun gidişden gyzykly bolýar. Üç katı. Hasan teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Başladık mı? Harasadam ýa-da daýyna. Ana. Oňa sen Hasan çok teşekkür ederim. Oňa seret bäş katyna serede. Hasan çok sağ ol. Çok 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 teşekkür ederim. Bu kız acıkmış acele satayım. edip yemeğe yüzüyle düşmüş. Ey işlemedim ha. Oy bile işlemedim. Sag bol. Neden bizde ellik yok arkadaşlar? Ellik yok mu? Ali işte sag bol. O kadar da erbet ýazýanlar öçürde o kadar Hasan teşekkür ederim. O kadar erbet ýazýanlar öçürde Hasan çok sağ ol. Helal Ah biri gelse ýanyna. Ah ah. Mekan spasibo большое. Arkadaşlar da var şu eli alalım yüzümü öçüreyin. Ha- Gaçyp ýetişme. Harasat näme gaçyp ýetişmedi harasat. Ya. Dabay dabay rebiyatalar tıklanlar. Oturtdy arkadaşlar da inşallah. Utsa utamız, utmasak Hayran. utumuz. Rusik hayran. Hasan eke karol. Maşallah de. Menem hayran şu akeye. Näme hayran? Aha, kim oýdy? Mermer sag bol. Mermer. Yok mu 50 arkadaşlar pusu gelecek. Arkadaşlar davay tıklayın. Hatta bu tıklanlar. Sag bol brat, sag bol. Haftalyk 68 diýip otyr. Son 10 sekund. 6 Düştün mü? Ey. Dur bir şarkı vardı. Enerji. Yet- Nasıl geldi enerji? %100 enerji bu. Nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum. Hatırlarım alerji. Umurumda mı değil? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Bak nasıl geldi enerji. Gördün mü saçımı da bozdun. Şimdi ben tadını çıkaracağım. Bana ceza yazın. Buna yüzünü Nere işim var? Arkadaşlar bunun yüzünde bana çok zor ceza yazar mısınız? Hasan çok sağ ol. Allah 100 katını versin inşallah. Amin inşallah. Amin deyin arkadaşlar. Amin deyin. Hii, Ay saçım bozuldu. Yo agam, ömrüň bolsun. Davay davay davay. Yüzüne mayonez çaldı. Ah, ben çaldım ha. Gıdı mı? Hı hı, Erbet ceza, erbet ceza. Beni kıynadan ne çoyumuştu. Be. Hasan 35 santim. Arka tankı kırgan vardı. E hemişe şunu yal yağdaydı paylaş yana geçen seferim bir Hasan geldi. Aa Cici tozu geldi son geldi spasiba. Yarın bak baklaşka suyun içine yumurta koyup aa. Arkadaşlar ne ceza verebiliriz? Dur arkadaşlar ne ceza verebiliriz? Evet ceza. Platense. Arkadaşlar tıklayalım lütfen 182 kişi. Göre yudumdaki giden ola. Ha 1 litre yağ koy. Bar öyündeki yağ kellenden koy. İki näme iki? İkinci mi? Ee, ikinci. İkinci ne mi ki? Arkadaşlar ikinci ne mi? Ya bol, ya bol, ya. İkinci bara. Direkt ikin- Düşünme. İkinci ne mi diyendi? İkinci zaten yumurtka mayonez, tenemin al, üçsünü karıştırdan yüzüne çal. Bolça ne de? Yüzüne çal. Bollu mesele yok. Aa, yengil ceza menki yalı yengil ceza. Bor bor. Bor. Ya yüzüme Ye- kara çalayın o, ben o kara çalayın yüzüme. Ee, harasat. Onda zubnoy pasta çal. E deva oynayalım. Benim oynayana gördüğüne ne pek otuldum ben. Bal ya karaş. Hemmesini karıştır. Bor. On gül. Arkadaşlar 10 jeton lazım. Arkadaşlar kömüş krem deyip ne bu men düşmanım değil ama on yalı elbet daha ettirip men düşmanım değil. O hiçbir Türkmen. On gül oğlanlar, on gül, on gül. Ay Rus bu doğru. Arkadaşlar iki katı. Arkadaşlar iki katı. Arkadaşlar iki katı. Oy gitti çok şükür. Ay iki katı, iki katı Rus. Ay bala. Dur koyuyor oy. Geleydi koyuyor. Ha? Abi eliňi ýokaryk gördür, galdyraýda aç-da, seret aç, aç. Şu bir zatlar näme görüp bilerkäm diýip, eý ýaman aç-da käbirlerini gaty görmäňler oglanlar ýaman aç. Hudaý bar käbir oglanlaň bar-a, götünden öpseň hem az-da. Ina ýumurtga, allo. Hawa ýumurtga, hawa görýän, görýän, görýän. Indi näme çalmaly? Ketçup Ketçup maýonezmi? Hawa içine ketçup maýonez sal, garyşdyryp ýüzüňe çal, gowy edip, galyň edip. Hawa Maýonez, ketçup. Awa, ketçap. Arkadaşlar bir kavulabilir miyiz? 181 kişi tıklayın. Bolar, bolar. Bana da mayonez. Hawa. Hawa. Inden bulap çalamam. Davay. Boýly köp garyşdyrma, suw ýaly bolýar oň ýumurtgaň sarsyn diýmelidim de. Ne yapacağız da oluyor? Çatladık mı? Ay ýüzüm agardymy? Ýüzüm agardymy? Agarýar mı? Serede ýüzüm Ana. agardy. Malako boldy, malako. Awa, indi gowy edip çal ýöne. Meňki ýaly daway. Boldy, boldy. Çalaman hazır. Ýok, men üç jeza beremok. Bir jezany üç sany zady garyşdyryp bir saparda çaldyrýan. O üç jeza däl. Arkadaşlar daway lütfen tıklaýyn bir kan geçelim. Arkadaşlar daway daway haýyş daway alyp çykaly haýyş. Alyp çykaly arkadaşlar harasat günde jeza alýar ýok harasat alanok öyle jeza. Çalaman çalaman. E, go, daway adamlaryň ýanynda görkezde how. E, harasat. Harasat Çalyp biziň otyrmy? ýanymyzda su- Aý ýok bizem göreli meňkini gördüler. Ne bolýar? Ne? Gowy edip çal ýöne. Aw, aw, aw. Gowy edip çal. Ýok. Ýuka çalma, galyň çal. Aý näme ýuka diýip näme çalyň ne? Ha, goýup goýup çyk. Onýaly çalma, goýup çyk. Sen çalýaň, goýup çyk. Wo. Wo, wo goýup çyk şonýaly. Arkadaşlar daway tyklaňlar bir kan geçip jeza bereli. Men etdim. Ýana e. Menem etdim he. Arkadaşlar davay bir kan geçelim lütfen. Ребяталар давай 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 hadi arkadaşlar. Bir kan. Malika da da da. Ýok. Arkadaşlar davay. Aa arkadaşlar davay bir k. Oy блядь. Bolmy Sen niye waý? sen? Тебе это интересно? E vay. Gyzlara serede özüňizlere gelmez. Sen saçyňda çaldyň, olam sakana. Ýok çalamok saçyma.